Salam vatandaşlar. Men bugün Allamurat Rahimova yüzlenýän sen aýallygynyň geregin maňa telefon nomeryny 24 sagatyň içinde uğratmalysyň. Şu gepleşiň aşagyna da öz e-mail adresim goýýan, şoňa ýazarsyň. Näme üçin? Sebäbi men gerek bilen liçne özüm gürleşek hemem bolşýaly ähli zatlary aýdyp berjek. YouTube'un territoriýasyna bolýan zatlary aýdyp berjek. Seniň edýän işleň aýdyp berjek. Ondan soňra seniň bilen gürleşip bir karara gelmeseňiz, men siz hakda, siziň maşgalaňyz hakynda ähli zatlary orta goýup aýtmaly bolýan. Soňky gün gerek ýa sen menden gaty görmediňiz ýaly, men size duýdurdum diýmek üçin gerek bilen gürleşek. Men onu duýdurjak, aýtjak bolan zatlary, ähli bolýan zatlary. Seniň edýän işleňe çen aýtjak. Eger habar ýok bolsa habarletjek. Ondan soňra Allamurat Rahimov diýilýän adam agdyny yummasa, şu zatlary aýdýandyr, siziň bar eden jenaýatlaryňyzy çenni orta çykarýandyr diýip aýtjak özüne. Gerek bilen liçne men gürleşek. Şonuň maňa telefon nomeryny tapyp berýän. Sagadym şu wagt sagat näçe bolsa, edil şu gepleşik çykanmadyr, näçe bolsa 24 sagatyň içinde meniň e-mail adresimde geregin telefon nomer bolmasa, bombalap başlanjakdyr. Bir de bu saňa duýduruş. Gürüňem gutordy. Sag bolun.